Gijäniň neýin başlamış bulunmakda. Salam watandaşlar, salam. Günüňiz haýyr. Ildeşler şu gün Türkmenistanyň hökümetiniň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow Türkiýä gelmeginiň öňüsyrasy bir gysgaça basyn açyklamasy we Türkiýäniň prezidenti hormatly Rejep Taýyp Ärdogandan haýyşnama ýaly bir ýüz tutmakçy. Olam esasanam türkmenistanlylaryň Türkiýedäki sosial problemalary, başyndan geçirýän problemalaryny agzamak we şolara ýene bir sapar ýatlatmak. Elbetde, Türkmenistan hökümeti bu zatlary öňden bilýär, ýöne şonda-da Has hökümet resmisindäki adamlardan haýyşt edip, şony biziň adymyzdan ýetirip ber diýip, çünki Türkiýedäki problemalary Türkiýäniň hökümetem bilýär. Bu zatlary şol Türkiýe hökümetinden haýyşt edip, birazjyk sosial problemalara üns çekmek. Şimdi Adem Bey, Evet. söyleyeceğiniz şeyler varsa arkadaşlara. Şimdi arkadaşlar malum ayın 12'sinde Türk Birliği, Türk Gençliği toplantısı var. Bunun öncesinde basına Türkmenistan diktatörlüğünde neler yaşanıyor bununla ilgili demecimizi vermek için burada toplanmış bulunuyoruz. Basın mensubu arkadaşlarımıza, sivil toplum kuruluşlarına, aktivistlere dua ve teşekkür ederiz. Türkmenistan bağımsız oldu diye seviniyoruz ama gerçekten Rusya'dan bağımsız oldu ama bir kukla, bir diktatör başa gelmiş oldu. Yani buna bayram mı yapalım, sevinelim mi, üzülelim mi? Türkmenistan diktatörlükten nasıl kurtulur? Sadece Türkmenistan değil, biz hani Türkistan diyoruz. Doğu Türkistan, efendim Tacikistan, daha önce Özbekistan'dan da Kerimov vardı biliyorsunuz. Rusya bağımsız olduktan sonra bağımsızlığını kazanan ülkelere kendi KGB ajanlarını atamış oldu. Halkın içinde gerçekten halkını, milletini düşünen yöneticileri olması lazım ki Türkmenistan bağımsız olabilsin. Yani Esed gibi, Irak'ta Saddam gibi %90 küsür oyla seçim olur mu? Muhalefetin olmadığı bir yerde demokrasiden, insan haklarından, adaletten bahsedilebilir mi? Bu mümkün değil. Bakın, üstelik bunlar tamamen insani talepler. Mesela Türkiye'ye gelen, Rusya'ya gelen ya da başka ülkelere giden Türkmen kardeşlerimiz ne talep ediyorlar? Paylaşımın adil olmasını, yani refah düzeyinin yüksek olmasını, sadece diktatör ve akrabalarının refah seviyesi yüksek olup diğer insanların, Türkmen vatandaşlarının fakirlik ve açlık sınırının altında yaşaması bu zulümdür. Buna sessizlik de zulümdür. Biz insan hakları aktivistleri olarak, insan hakları alanında çalışan dernekler olarak Türkmenistan'ın bağımsızlıktan ziyade özgürlüğü için, Türkmenistan'ın diktatörlükten kurtulması için mücadele eden aktivistler olarak diyoruz ki burada, siz ey diktatörler, Türkmenistan diktatörü dahil, hem bu dünyada uluslararası mahkemelerde ve kendi ülkenizin mahkemelerine hesap vereceksiniz er geç, hem de hakimler hakimi Allah'ın huzurunda hesap vereceksiniz. Biz bu ilahi mahkemeye inanıyoruz. Ama dünyada da Uluslararası Adalet Divanı'nda da yaptığınız yolsuzluklar, hırsızlıklar, gasplar, insan hakları ihlalleri için hesap vereceksiniz. Bakın Türkiye'de 1 Ağustos'ta Uluslararası Adalet Platformu olarak bir çağrı yaptık. Bildiğiniz gibi bir de derneğimiz var, Türkistan Birliği Derneği diye bir çağrı yaptık. Dedik ki Türkmenistan'daki hak ihlalleri son bulsun. Bir basın açıklaması yapacağız 1 Ağustos'ta öğleden sonra Yeşilköy'de. Bakın geçtiğimiz günlerde 10 ülke Türkiye'ye baskı yaptı. 10 ülkenin büyükelçisi. Dediler ki Kavala e, serbest bırakılsın. Mahkemeye baskı yapıyor. Anayasa 138. maddeye göre Türkiye mahkemelerine baskı yapmak suçtur. Ne Cumhurbaşkanı, ne yabancı bir misyon şefi, ne diplomat, ne bürokrat, hiçbir kimse baskı yapamaz. Ama Türkiye'de, sıkı durun bak Türkiye'de Türkmenistan diktatörünün Türkiye temsilcisi burada polise, Bakırköy Kaymakamlığı'na emir ve talimat veriyor. Ben ilan ediyorum, biz ilan ediyoruz. Dedik ki Bakırköy Yeşilköy'de basın açıklaması yapacağız. Basın açıklaması daha yapmamışız. Daha toplanıyoruz. Toplantıya başlamamışız bile. Polis metrodan, deniz sahilinden, Yeşilköy sahilinden topladığı kardeşlerimizi Yeşilköy polis karakoluna tıkıyor. Hukuksuz da kanunsuzca. Sonra onların listesini konsolosluğa veriyor. Yani Saadettin diye polis, bir Kırşehirli, eğer bana gerçek ismini söylemediyse. Bunları Süleyman Soylu Bey'in cep telefonuna mesajla ilettik. Adalet Bakanı, Bakan Yardımcısı Muhterem Bey'in cep telefonuna mesajla ilettik. O gün bu kardeşlerimiz dövüldü. Birisi kaçırıldı. Adnan Kaçakçı misali içeri sokuldu. Adı Ferhat. Biliyorsunuz basında paylaştık. Ben o saatte Yasin Aktay Bey kardeşimi arayarak ikinci bir Adnan Kaçakçı vakası Türkmenistan konsolosluğuna yaşanmak üzere dedik. Türkiye polisi gitti ve o Ferhat kardeşimizi kurtardı. Ama 4 kişiyi daha dövdüler. Sonra geçtiğimiz haftalarda yine dövdüler. Hem de bu sağlık kargo çalışanları Türkmenistan konsolosluğunun emir ve talimatları ve ortak çalışması sonucunda bu Türkiye topraklarına gerçekleşen bu zulüm, bu diktatörlük, bu ihlal Türkiye'ye yönelik bir harekettir. Bildiğiniz gibi ben Adem Çevik olarak Özbekistan diktatörlüğü ve Özbek Buhari'nin öldürülmesi, Çeçen diktatörlüğü, Kadirov'un Çeçen işte aktivistleri burada katliam yapan bir mücadele eden, üstlerimiz, DNA'miz de Birleşmiş Milletler'e Putin tarafından kapatma davası açılmış, uluslararası alanda faaliyet gösteren bir kardeşiniz olarak Türkmenistan diktatörü, Türkiye temsilcisi İstanbul'daki konsolosun bu yaptığı Türkiye Anayasasına, Türkiye kanunlarına, uluslararası kanunlara, Viyana Sözleşmesi'ne aykırıdır. Derhal 10 ülke büyükelçisine verilen ayar Türkmenistan konsolosunun da sınır dışı edilerek yerine getirilmelidir. Bakın o 10 arkadaşımız Yeşilköy Polikarı'na tutuldu. Liste konsolosa verildi. Konsolos o listeyle kaymakamlığa ve emniyete başvuruyor. Bunlar bize saldıracak diye. O listede ben neden yokum? Toplantıyı organize eden Adem Çevik, Adalet Platformu Başkanı. Neden beni içeri almıyorsunuz? Neden arkadaşlarımızı içeri alıyorsunuz? Üstelik Türkmen diyor. Yanında mesela Cuma kardeşim var. Türkmenistan doğumlu ama şu anda Özbek vatandaşı. Uluslararası koruması var. Sınır dışı etmesi için 30 bin takipçisi var. Kendisine işte 1 milyon dolar iddialara göre kellesini canlı veya ölü getirenlere baskı var. Muhammed Nur kardeşim içeri atıldı. Burada bir derneğimizin başkanı, Oğuz Boyu Kültür Yardımlaşma Derneğimizin başkanı, Türkmenistan'ın özgürleşmesi için mücadele eden. Yanımızda zulme uğrayan kardeşlerim var. Diğer kardeşlerimiz hani, arka tarafta ondan basına da demeçler vermişti. Bu konuda uluslararası insan hakları örgütleri, uluslararası medya üzerine düşeni yapmalı. Eğer bu zulüm konusunda sessiz kalırsa bu ateş bizi de yakar. Diktatörler er geç ölecek. Kesinlikle ölecek. Yani bu ama virüsten ama başka bir şeyden. Kardeşlerim, biz diktatörler karşısında susarsak sıra bize de gelecek. Susmamalıyız. Bugün dünyanın birçok ülkesinde diktatörlük hüküm sürüyor. Türkiye'de geldiğinde bizim Recep Tayyip Erdoğan reisi cumhurumuzdan bir talebimiz var. Nasıl Mısır'daki Sisi diktatörüne, nasıl Suriye'deki Esed diktatörüne, Nasıl İsrail'deki Siyonist diktatörle, Amerika'daki Siyonist diktatörle one minute dediyseniz, Türkmenistan diktatörüne de insani olarak güzellikle söyleyin deyin ki ya burada adalet ve demokrasi hüküm sürsün. İnsan hakları ihlalleri yapılmasın. Ona da bir one minute, bir kardeşçe güzellikle uyarın one minute deyin. Ülkenin refah seviyesi, ülkenin o e, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri sadece diktatör ve akrabalar tarafından değil, tüm vatandaşlar, Türk e, Türkmen vatandaşlar tarafından adil bir şekilde paylaşılmasını biz talep ediyoruz. Yayınımızda şimdi Murat Kurbanov e, kardeşimiz de var. E, Murat Bey'i e, mesajını vermesi için dinliyoruz. Buyurun Murat Bey. Kanunsyz, bikanun meýdançasyna girdiler we bikanun halatda gezip ýörler. Olarda günä ýok. Olaryň barysy türkmen baş konsulyga, Stambuldaky türkmen baş konsulyga ýüzlenip öz pasportlaryny ulanjak boldular. Ýöne gynansak-da hiç kimiň pasportlaryny çalyşmaýarlar. Eger-de üç ýarym müňden on müň dollara çenli olaryň para berseň olaryň özlerine, olar saňa pasport çalşyp bilýär. Olar ýaly pullar biziň türkmen graždanlarymyzda ýok. Şonuň üçin Türkiýedäki ýaşaýan wagtlaýynça gelen iş migrantlar şo ýerde işläp öz Türkmenistandaky maşgalalaryny ekleýärler. Her aýda Türkmenistanda Türkmenistana Türkiýeden 150 million dollardan köpräk pul gaýdýar. Türkmenistanyň halkyny, Türkmenistanyň sosial hal, maddy ýagdaýyny Türkdäki iş migrantlar saklaýar. Bul bir masgaraçylyk. Biz baý ýurduň garyp, azatsyz adamlary. Türkiýede gezip ýörüs, Russiýada gezip ýörüs, Belarussiýada, Ukrainada gezip işläp öz pullarymyzy öz ene-atamyza, çagalarymyza Türkmenistana iberýär. Şolar ýaly türkmen halkynyň ýagdaýy kyn. Men ine şul çykyşymda ýene bir zat ýatlatjak bolýan, birinji awgustda biz Edem beý bilen we başga türkmen graždanlar bilen şu zatlary duruzmak üçin ýa şu zatlary ýaňlandyrmak üçin Türkmenistanyň prezidenti eşitsin diýip protest gurduk Türkmenistanyň Stambuldaky baş konsulstwanyň öňünde. Şo ýerde biz protest guranymyzda bizi urdular, bizi tutdular. Ine tutan adamlaryň birisi ine Nurmuhammet Annaýew otyr. Ýanynda Juma Sapar otyr we beýleki biziň aktiwistlerimizi tutdular. Men şo ýerde bardym, meniň yzymdan yzarlap meni öldürjek boldular. Şo ýerde bizde biziň gahrymanymyz Farhat Durdyýewi, blogeri tutup içine getirip baş konsulstwanyň içinde Stambuldaky. O ýerde satyn alyp ony ýaňky adamlara pul berip şo tutup getiren adama pul berip şo Farhat Durdyýewi podwala salyp, urup, wideo ýazyp, mežnarodny, halkara terroristler ýaly edip, konsullar prezidentden bagyşlama soratdylar. Ine şol ýaly bidüzgünçilik, bikanunçylyk Türkiýede Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan edilýär. Biz muny näme üçin aýdýarys? Biz Türkiýe hökümetine, Türkiýe halkyna dogan ýaly garaýarys. Biz Türkiýe hökümetine köp-köp sag bolsun diýýäris. Sebäbi köpden bäri biziň türk graždanlar, türkmen graždanlarymyzy, ýagny iş migrantlaryny saklap, seredip gelýär. Şolaryň dokumenti nädogry bolsa-da, şulary basyp, tutup, Türkmenistana iberenok. Ýagdaýa düşünýär. Tutmaly bolýar, elbetde, dokumentsiz adamlary tutmaly bolýar, ol gaçak adamlar. Ýöne her halatda tutulan ýagdaýda biz düşündirip, ýagdaýlary aýdyp, şularda günä ýok, şul adamlar bikanun ýagdaýda gezip ýör, öz günäsi bilen däl, ýaňky konsulstwa, Türkmenistanyň ilçihanasy şulara pasport düzenok, ýaňky çalşyp berenok, ine şo sebäpli şul adamlar bikanun ýagdaýda gezip ýör diýip aýdansoň, türk hökümetiniň adamlary ýagny goýberýärler. Ýöne türk hökümetinde puluna satylan polislerem bar. Olar bize garşy işleýär. Biz bu zatlary näme üçin bilýäris? Eger-de Türkmenistanda kanunlar bozulmaýan bolsa, eger-de Türkmenistanda birje adam öz kanunlaryny, öz haklaryny alyp bilýän bolsa, öz hukuk haklaryny, biz bular ýaly çykmazdyk öňe. Biz bular ýaly demokratik watan Türkmenistan halk hereketini döretmezdik. Biz bular ýaly konsulyň öňüne barmazdyk. Şonuň üçin doganlar, meň diýjek bolýan zadym, ine şu türk döwletinde, Turan döwletlerinde biz bir super demokratiýa bilemzok. Biz bir elementar adamyň haklary, hukuklary bolsun diýip diýýär. Başga zat gerek däl. Ine şu gün Türkmenistanyň graždanlary iki ýyldan, käbirleri on ýyldan bäri Türkmenistana gaýdyp bilenok. Näme üçin? Türkmenistanyň hökümeti öz graždanlaryndan gorkup gapyny ýapdy, serhetleri ýapdy. Indi adamlar ölse-de iki ýyldan bäri Iki ýyldanam köp ýyldan bäri Türkiýede jaýlanmaly bolýar. Biz öz jesedimizi Türkmenistana getirip bilemzok. Biz ýaramasak, agyr ýagdaýda öljegimizi on bäş günden bilýän bolsak, lukmanlar aýdýan bolsa, biz konsulstwa haýyş edýäris, bizi geçiriň, biz öz watanymyzda öljek, şo ýerde dogan garyndaşymyzyň öýlerinde öljek diýip aýdanymyzda-da bizi geçirenoklar. Şolar ýaly türkmen hökümeti öz halkyna garşy hereketler edýär. Mundan beter parahorçylyk 100% Türkmenistanda. Türkmenistanda hiç hili kanunlar işlänok. Türkmenistanyň prezidenti özi kanunlary bozýar. Ol bir halatda hem Türkmenistanyň kabinet ministriniň ýolbaşçysy, bir halatda Türkmenistanyň prezidenti we şu pursatda-da ýene bir tarapda Türkmenistanyň Halk Geňeşiniň, parlamentiň ýolbaşçysy. Ol konstitusiýa boýunça hiç deň gelmeýär. Konstitusiýaň bir topar ýaňky maddalaryny bozdy. Oňa seretmän, ol halkyna garşy genosid etdi. Men Turan birleşiginiň esasy organizatory, esasy şony ýygnaýjy Rejep Taýyp Erdogana ýüzlenjek bolýan. Hormatly Prezident, siz Turan döwletlerini ýygnap bir güýçli döwlet gurjak bolýaňyz. Gaty gowy ideýa, gaty ullakan iş. Biz türkmen halky bolup sizi golýas şu meselede. Ýöne biz düşünemzok käwagt haçanda türkmen halkynyň adyndan däl-de türkmen halkyny gyryp duran, türkmen halkyny şul betbagtçylyga sokan adama siz diňläp türkmen halkyna garşy hereketler edýäniňizde siz şuňa ýa düşünmän edýäňiz ýa-da siziň alajyňyz ýok. Ýene bir gezek men türkmen halkynyň adyna ýüzlenýän hormatly prezident Rejep Taýyp Erdogan. Ine türk garyndaşlarymyz, türk arkadaşlarymyz, türk doganlarymyz ine otyr. Biz size gaty ynanýas. Biz siziň döwletiňizdäki ýaşaýan adamlara gaty ynanýas we hormat goýýas. Ine şonuň üçin biz Türkiýä geldik. Şonuň üçin esasy Türkmenistanyň migrantlary Türkiýede ýerleşýär. Rossiýada onçakly köp däl, Belarusýada onçakly köp däl, Amerikada onçakly köp däl, Ýewropada onçakly köp däl, Ukrainada onçakly köp däl. Hemmämiz Türkiýä geldik. Sebäbi biz sizden dogandyk. Biz sizden häzir şu Türkmenistanyň betbagtçylygynda sizden kömek isleýäris. Biziň türkmen halkymyza kömek ediň. Türkmenistanyň prezidenti bilen duşanymyzda birinji bilen şondan pasportlary çalyşmagy haýyş etdik. Ikinji bolup. Türkmenistana türkmen graždanlara gaýtmaga mümkinçilikler açyldy şolara aýdaly. Eger-de şolar şonal etmese, eger-de şolar sizi aldap ýene-de isleler howa-howa çözeris diýip, onda diýmek Türkmenistanyň hökümeti diňe türkmen halkyna garşy däl-de size-de garşy bolup dur. Ol bir tarapdan size howa diýýär, beýleki tarapdan Türkmenistanda bardygy Rossiýa bilen birleşip Rossiýaň ýa şertlerini ýerine ýetirýär. Biz şul syýasaty özümizem düşünemok. Biz şul syýasaty ýalňyş diýip pikir edýäris. Mysal üçin, haçanda Türkmenistan demokratiýa gelende biziň türk doganlarymyz öz nähili sistemasy bolsada biz hormat goýarys we türk doganlarymyza elimizden geleni kömek ederis. Ýöne häzir biz betbagtçylyk. Biziň halkymyz betbagtçylykda. Türkmenistanyň prezidenti we onuň dogan-garyndaşlary kanundan çykyp, hemme betbagtçylyklary edip türkmen halkyna bikanunlyk edip ýörler. Olar türkmen halkynyň kiçijik bir bölegi. Ýöne türkmen halkynyň uly bir bölegi gaty kösenýär we sizden kömek isleýär. Şonuň üçin turan ýygnagyňyz mübärek bolsun, kabul bolsun. Şu ýerde biziň soraglarymyzy siz galdyrarsyňyz diýip biz umyt edýäris. Sag boluň. Köp sag boluň Myrat aga, köp sag boluň minnetdar. Ýene-de şu taýda ildeşlerimiziň käbirlerine men söz bermekçi. Ahmet senem öz emeleriňi isleseň türk dilinde-de aýdyp bilersiň, haýyşlaryň bar bolsa türk hökümetinden ýakyn wagtda bolup biljek Turan birleşmegine nähilek sesimiziň ýetirilmegini isleýäňiz? Ilk başda Türkmenistanyň şu Garaşsyzlyk alandan soň şu Sowet Soýuzyndan çykan soň başga ýurtlar ýaly demokratiýa diýip hasap edýärdik. Azatlyk, özgürlik. Ýöne dogrymy aýdýan, men şu azatlyk, özgürligi Türkiýä gelip gördüm. Şu azat, özgür adamlary, insanlary men Türkiýä gelip şu ýerde gördüm. Şonam Türkiýe watandaşlaryna aýtmak isleýän. Şondan soň yzyma seredende bizleriň türkmenistanlylaryň, Türkmenistan watandaşlaryň nähili ýagdaýda, nähili şertlerde ýaşap ýörenini şonda doly bilip Deňeşdirip bildi-de, ýagny daşary ýurda çykandan soň bir deňeşdirme boldy, deňeşdirmäň esasynda-da Türkmenistandaky ýagdaýyň has gözgynydygyna şonda göz ýetirýär we Türkmenistanyň içinde-de entäk şu ýagdaýa göz ýetirmän ýören ildeşlerimizem bialaç ýaşap ýörler. Hawa. Ýöne häzir, häzir, mana şu wagt türkmenistanlylaryň durmuşy Iň gyn halynda şu wagt. Iň gyn halynda. Demokrati hiç ýok. Diktatorlyk hasam güýçlendi. Mana iň güýçli halyna geldi şu wagt. Adamlaryň ýaşaýyş şertleri mümkin däl. Mümkin däl. Türk hökümetinden näme haýyştyň bar? Ýagny Türk hökümetine. Türk döwletine Türkçe konuşsam, Türk döwletine Cumhuriyet Başkanına, Cumhurbaşkanına Recep Tayyip Erdoğan'a ricam var. Bize anlayış gösterin. Biz bizim devletimizin bize adaletli davranmasını istiyoruz. Bizim hakkımızı hakkımıza saygılı olmasını istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Ana, anayasa Anaýasadan çykmasyn. Anayasa şey şart şartlarında bize davranmasını istiyoruz. Yani şu anda biz bizim devletimizin bize yaptığı adaletsizlikleri söylemek istiyoruz. Yani başka insanlar da görsün. Bizim halk e, Konuşmayı bilsin. Yani adaletsizlik yapılanlarını açık açık konuşmasını bilsin. Onu istiyoruz. Haklarını bilsinler. Hukuklarını korusunlar. Evet. Biz e, bir suç İşlemedik. işlemiyoruz. Anayasa e, sınırlarında hareket ediyoruz. E, Türk devletine ricam var ki e, bize e, destek destekçi olun. E, bize yardımcı olun. E, o şekilde e, bize karşı Kimle? gitmeyin. Yani. Tamam. Şu, şurada ne bakın e, yani Türkiye'de yüz binlerce Türkmenistanlı'nın olması demek yani o tam istatistiksel hesapları da bilmiyoruz ama 700 bin kimisine göre 1 milyon Türkmenistanlı vatandaşının Türkiye'de bulunduğunu düşünüyoruz ve binlercesinin de mezarlıkların olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 700 bin, 800 bin vatandaş hele hele 5 milyon nüfusluk bir ülkeden çıkıp e, Türkiye'ye geldiyse demek ki orada bir yangın var. Artık onu e, illa böyle göklerde roketlerin uçması gerekmiyor. E, demek ki orada bir savaş var. Demek ki orada bir soğuk savaş var. Demek ki orada bir zulüm var, bir kaçış var. Bu da ispat ediyor ki işte bizim ülkemizde bir sıkıntılar, sorunlar çok ciddi, çok derin. Dolayısıyla e, kimse ekranlardan, medyalardan e, aldatmaya, kandırmaya çalışmasın. E, her şey güneş gibi ortada. Vatandaşların yüz binlerce da, ülkelerini terk edip gitmeleri zaten e, delildir buna. Ve e, Türkiye hükümetinden de istediğimiz işte bu sorunlarımızı, bu sıkıntılarımızı iletin. Çok ciddi sorunlar. E, hem bu aynı zamanda Türkiye'de de sorun oluyor. Türkiye'de de e, e, suçların, cinayet suçlarının çoğu e, yani %50'si diyeyim Türkmenistan'dan, Özbekistan'dan gelen, Afganistan'dan gelen vatandaşlar oluşturduğunu söylediler. İstatistik olarak bu bilgiye ulaştık ama yani biz de biliyoruz Türkmen vatandaşlarımız maalesef burada işte torbacılık, yok e, kaçakçılık, eroindir falan filan şeylerle uğraşıyorlar. Yani biz istemiyoruz. Daha dün bir tane vatandaşımız pasaportu yok, e, kimliği yok, e, parası yok, kalacak yeri yok. Rica etti yardım edin götürün bizi diye. Süleyman dedi ismi. Süleyman diye bir arkadaşımız, iyileşimiz. Bak öbür açılan yeni bir dernek vardı. Oraya gittiler, yardım rica ettiler. Onlar da yapmadı yardım. Yani biz böyle insanların, e, hele hele Türkmenistanlıların, e, Türkmenistanlı vatandaşlarımızın böyle yerlerde gözükmesini istemiyoruz. Artık bunlardan rahatsızlık duyuyoruz. Yani bunlara yardım eli uzatılmasını istiyoruz. Artık böyle kimsesizler gibi mezarlarda gömülmesini de istemiyoruz. Sahip çıkılmasını istiyoruz. Sonuçta Türkiye, Türkmenistan kardeş bir ülkeyiz. Madem kardeşiz, kardeşliğini de görmek istiyoruz. Sadece dilde değil, fiiliyatta görmek istiyoruz. Yani çok şey de istemiyoruz aslında. Yani insanca yaşamak istiyoruz. İnsanca. Bir insanca yaşamayı neden bir Türkmenler hak etmiyor? Bundan fazla bir şey istemiyoruz. Kaldı ki bize provokasyonlar edildi. İşte 1 Ağustos'ta az önce Adem Bey anlattı. 1 Ağustos'ta oldu. Taksim Meydanı'nda oldu. Geçen ay daha dernekten çıkarken saldırıya uğradık. Yani o kadar provokasyonlar yapıldı bize, saldırılar yapıldı ve şu ana kadar aktivistlerin, insan haklarını savunucuların karşı bir ataka geçtiklerini görmemişsinizdir, duymamışsınızdır. Çünkü biz şu ana kadar hep dediğimiz şey şu, yasalardan çıkmayın, e, yasaları bozmayın, yasalara göre hareket edelim. Bize ne kadar zulüm ederlerse etsinler, bu zulmün büyüklüğü bunların ne kadar haksız olduklarını, haksız olduklarını gösterecek dedik. Ve e, haklı da çıktık. Şu ana kadar bizim tarafımızdan herhangi bir provokasyon yapılmamıştır. Ama bize karşı yapılmıştır. Hala da yapıyorlar. Bunlara da artık cezai sorumluluk cezai sorumluluk verilmesini istiyoruz. Bunların artık bir e, kanunlar, yasalar çerçevesinde e, ceza çekmelerini istiyoruz. O yüzden e, inşallah e, Türkiye'nin toplantısında bizim dertlerimizi, sorunlarımızı iletirsiniz. Çok ciddi yaralarımız var. Yaralarımızı sararsınız. Sarmam, sarmamıza yardımcı olursunuz diye ümit ediyoruz. Pasaport hakkında demin. Evet. Arkadaşlar e, kapanış için Cuma e, Türkmen Sefer kardeşime vereceğim. E, Türkmence, Rusça, İngilizce, Fransızca ve Türkçe olarak Özgür Türkmenistan e, e, TT yani hashtag diyorlar ya Twitter'da Özgür Türkmenistan bunu e, bütün dillerde yazalım. E, iki gün boyunca e, bunu e, en üst seviyeye çıkaralım inşallah. Şimdi de e, Cuma e, Türkmen Halk Hareketi'nden Cuma Türkmen Sefer. Buyurun. Geç sen geç. Esselamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuhu. Hormatly Türk soýdaşlarymyz, gardaşlarymyz, Alhamdulillah Rabbil Alemin. Bu diktator şu anda bizlere garşy elinden geldiçe duşmanlygyny edip dur. Onuň üçin bizler Türkiýede ýaşaýan türkmenler olarak türk dilinde Türkiýäniň adalat ýetkililerinden ricada bulunýarys ki, Türkiýäniň adalat ýetkilileri Bakyňyz birinji awgustosda biziň Türkmenistan konsolosynyň öňünde olan işler zaten bütün dünýä duýdy şu anda. Açykçasy konuşmak gerekirse. Türkmenistanyň konsolosy şu anda bu terror terror işini ýapyp sadykçylar diýen terroristleri biziň üstümize saldy. A bu sadykçylar diýen terroristler belli ki bu Türkiýede de Türkiýe milleti üçin de türk watandaşlary üçin de çok tehlikeli bular. Onuň üçin Türkiýäniň adalat ýetgililerine diýýäs ki, tabi bizleri düşünmeseňiz-de kendi watandaşlaryňy düşüniň. Çünki bu sadykçylar diýen örgüt uýuşdyryjy gaçaklygy bilen insan tijaraty, uýuşdyryjy gasp etme, adam döwme, her şeýli Tehdit. Tehdit, saldyry, ol ol işlerini ýapýar. Onuň üçin dykgat ediňiz, Türkiýäniň watandaşlary şu anda Türkiýede Türkmenistanyň konsolosynyň emrinde çalyşýan Sadyçylar diýen örgütüne garşy bizler-de protestler ýapdyk, Türkiýe hökümetine-de talapda bulundyk. Hasatan-da şu anda Türkiýäniň Türkmenistanyň konsolosy Türkiýäniň polisleriň içinde bazı FETÖ'cü polisler bilen beraberlikde çalyşyp bizleriň hak-hukuklarymyzy aşaglamakda. Onuň üçin Sayyn Cumhurbaşkany sizden-de talap ediyoruz. Türkiýede ýaşaýan türkmenler türkmenleriň hak-hukugyny goldaňlar. Onuň üçin birlikde hereket edeliň. Tabi bize Turan lazym. Amma bunuň gibi bu diktatorlaryň Turan lazym däl. Özgür, halal olsun enşallah. Zaten bu Turana katylmasyny Türkmenistanyň hökümetini mejbur edenler bizleriz. Bizleriz. Türkmenistanyň Cumhurbaşkany zaten istemiyor bunu da. Kendisi ateist, komünist zaten. Tamam teşekkür ederim herkese. Türkmenlere de diyecek ki birlikde hereket edeliň. Diktatoryňam soňy geldi, soňy göründi. Hereket edeliň, bereket bolýar. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Hawa köp sag boluň minnetdar. Şu günki basyn toplantysy şol şondan ybarat. Pasport hakynda. Pasport hakynda. Pasport hakynda. Bermedikleri üçin şu Hä, kiçiräk bir bildiriş bar. Pasport hakynda-da eger köne pasportly we aktiwistlerimiz bar bolsa, şu aktiwistlerimiz bize ýüz tutsunlar, biziň adwokatlarymyň üsti bilen uluslararasy uluslararasy koruma kimligine başwurmak üçin başwurup bilýäňiz. Şoňa-da goldaw bereliň öňüňizden. Hem şo tarapdan Sebäp diýseň ynha Eziz Mamedowyň pasportyny alyp bilmedik, uzatma beripdik, bolmasa konsullyk öz etmeli işini edenok. Bular indi diňe terroristiski işler bilen, bikanun işler bilen başagaý. Şoň üçin barybam oturmaň olara uzatmak üçin aktiwist bolsaňyz size pasportyňyzy uzadyp berenoklar. Başga? Bütün problemalar şu bizlere pasport bermekleri. Hawa. Biram esasy şol bize Türkiýe hökümetinden şol deme Türkmenistanyň prezidenti gelende şoňa-da şu Türkmenistan watandaşlarynyň pasport meselelerini dikeltsinler. Ýagny köne pasportlylar ýeneler şolara kyn däl şony bermek. Ýollaryň açylmagy, maşgalalar dagamasyn, aileler dagylmasyn, ana bar isleýän zatlarymyz şolar ýagny şu wagtky iki ýyllap ýollaryň ýapylyp saklamagy eýýäm bir giden maşgalalary, aileleri dagytdy. Şonuň üçin şularyň öňüni alynmagy. Hawa köp sag boluň onda minnetdar hemmäňizden Myrat aga sizdenem köp sag boluň. Goşjak zadym bar şu mesele boýunça. Men Hormatly watandaşlar, hormatly Turan birleşigiň ýolbaşçylary, hormatly Turan birleşiginiň halklary! Ine, Türkmenistan tizden öz diktaturasyny ýykyp demokratiýa geçer. Eger-de size güýçli Türkmenistan gerek bolsa, Turan birleşigine. Eger-de Turan birleşigine güýçli, öňe ösüp duran Türkmenistan gerek bolsa, onda siz Türkmenistan halkyny gorlan gaýrat ediň. Türkmenistan Turan birleşigine giresi gelýär. Ýöne diktator bolup girip, ýaňky ýene-de şu Turan birleşigi diktator bize garşy halkymyza garşy ulanjak bolsa, bize olar ýaly Turan birleşigi gerek däl. Sebäbi şu güne çenli Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow halk tarapyndan saýlanmadyk, hiç hili açyk saýlawlary geçirmedik adam diňe halkyna garşy göreşýär. Rossiýa bilen baglanyşyklar edýär, öz şo Rossiýadaky halky nähili ezip bolýar, nähili şuň haklaryny bozup bolýar, şol şertnamalar çekýär. Türkiýe bilen şertnamalar çekýär, nähili şu Türkiýede Türkmenistanyň graždanynyň haklaryny bozup bolýar, şony terroristik ýaňky şertnamalar Türkmenistanyň graždanlaryny öz haklaryny alýan bolsa olary terrorist edip yzyna getirmek boýunça şertnamalary baglanyşýar. Ýöne türk Türkiýedaky mejbur ýagdaýda iş migrantlar bolup işleýän biziň halkymyzyň hal maddy ýagdaýlaryny ýa hak hukuklaryny goramak barada şertnama baglaşanok. Ýa-da Türkiýedaky biziň iş migrantlarymyz öýe gaýtjak bolsa türk hökümedi bilen ýollar açmagyň, reýsleri, awia reýsleri goýmagyň şertnamalaryny edenok. Gaýtyp olary duruzýar. Türkiýedaky biziň iş migrantlarymyzyň pasportlarynyň möhleti geçensoň, türk hökümedi bilen eger pasportlaryny çalşyp bilmeýän bolsa, bir şertnama baglaşyp, kämilligi, mysal üçin, alty ýyllyk, bäş ýyllyk etdirip, şolara mümkinçilik kanun esasynda Türkiýede gezmäne şertnamalara gol çekenok. Ine, şonuň üçin biz diýýäris, biziň Türkmenistanyň hökümediniň ýolbaşçysy bandit. Ol Türkmenistandan Kerkiç aeroportundan narkotikleri Meksika ugradyp satyp, narkobiznese girip halkyny unudan adam. Türkmenistanyň hemme baýlyklaryny alyp satyp, gurluşyklar edip, gurluşygyň üstünden pullary ogurlap, Türk biznesmenler gelip Türkmenistanda işläp, hemme pullaryny goýup, olaram aldap, Türkmenistandan kowup, türk halkyna-da zyýan ýetiren adam. Ine şonuň üçin hormatly Rejep Taýyp Erdogan, hormatly Turan Birleşiginiň prezidentleri, hormatly türk halky, biz size Türkmenistanyň ýagdaýyny düşündirdik. Biz Türkmenistanyň bütin dünýäde masgara bolanyna gaty gynanýarys. Sebäbi şu günki Türkmenistanyň ýüzi, Türkmenistanyň haky halkynyň ýüzi däl. O diňe bir adamyň ýüzi. Onuň ady Berdimuhamedow. Kezzap, öz halkyna genosid edip ýören adam. Diktator Berdimuhamedow. Men şu gepleşigimde Adil beýi Türkiýedäki, Stambuldaky Oguz boýy birleşigi, ýagny dernegi, Türkiýä ýöriteleşdirilen ýygnaga gelen ine pakistanly Al Jaziranyň wekilini we beýleki adamlary Nurmuhammedi, Jumasapary, Ahmedi hemmäňizi hemmäňize sag bolsun aýdýan. Adym beýiň ýüzünde, Adym beýiň gylyk häsiýetinde, Adym beýiň hereketlerinde biz hakyky türk doganymyzy tapdyk. Biziň hakyky Türkiýedäki arkadagymyz ine Adem beý. Biz bu muny öň aýdamzok. Biziň hemme problemalarymyzy öz problemasy ýaly çözüp bize kömek edip arkamyzda Türkiýedäki duran adam ine şu. Ne türküň polisi, ne türküň hökümedi biziň arkamyzda durur. Gaýtyp bizi tutup deportasion lagere salýar. Biz size näçip ýüzlenýäris? Siz öz pikiriňi üýtgeder ýaly we hakykata sereder ýaly. Şonuň üçin beýik türkmen halky bilen beýik türk halkynyň arasyndaky dostlugy, doganlygy artdyrjak bolsak, güýçlendirjek bolsak, türkmen halkyny güýçli Türkmenistan döwleti, Turan döwletine goşjak bolsaňyz, onda siz halk bilen bolmaly, türkmen halkyna, ezilip duran türkmen halkyna kömek etmeli. Pasportlary rugsat bermäne, çalyşmana Türkmenistan prezidentinden talap etmeli. Onda siz ýollary açyp Türkmenistanyň halky öz watanyna öz çagajyklaryny köçede aglap duran çagajyklaryny görmäne, köçede aglap duran ene-atalaryny görmäne gitmäne Türkmenistana rugsat almana Türkmenistanyň prezidentine basyş etmeli. Onda siz türkmen halkynyň arkasyny tutarsyňyz. Şunuň bilen men öz çykyşymy gutarýan sag boluň doganlar. Köp sag boluň Myrat aga. Evet arkadaşlar toplantymız burada e, bitiyor. E, Murat Kurbanov e, dostumuza. Dua ve teşekkür ederiz. Bir e, birkaç dua ve teşekkür daha var. Onları da almak istiyorum. E, daha önceden Los Angeles Times e, muhabiri olan e, şu anda Ömer Faruk dostumuz, kardeşimiz El Cezire e, medya grubundan e, basın toplantımızı izlemek için geldi, röportajlar e, yaptı ve yapıyor. E, kendisine ve ailesine dua ve teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. E, ayrıca e, İstanbul e, e, Barosu'ndan e, İnsan Hakları Komisyon Başkanı İkinoğlu Bara'dan e, Ömer Yüzgül, avukat Ömer Yüzgül'e teşekkür ve dua ederiz. Helsinki Yurttaşlar Derneği'ne, Mazlum Der İnsan Hakları Derneği'ne, e, Hukuki Araştırmalar Derneği HUDER e, İstanbul Şubesi'ne ve Başkanı Avukat Mustafa Yaman her zaman yanımızda oldu. E, kendilerine e, dua ve teşekkür ediyoruz. Türkmenistan devleti kurulduğunda biz Türkiye'li olarak şöyle e, sevinmiştik. Bütün dünyadaki, Suriye'deki, Irak'taki, Lübnan'daki, bütün dünyadaki Türkmenlere sahip çıkacak umuduyla bakmıştık. Ama Türkmenistan'daki Türkmenlere bile sahip e, çıkmaması gerçekten üzüntü verici. Bunu da e, biz e, inşallah e, hep beraber el birliğiyle e, oradaki refah ve zenginliğin bütün Türkmen halkına dağıtılması için el birliğiyle mücadele edeceğiz. Murat Kurbanov kardeşimize de bir Türkiye e, hükümeti, devleti, polisi, göç idaresi bir haksızlık, bir hukuksuzluk yaptı. E, G86 e, Murat Bey yanlışsa düzeltin bir e, kod koydurdu Türkmenistan konsolosu e, ve buradan sınır dışı edilmesi 5 sene Türkiye giriş yasağı koydu. Halbuki Türkiye'de herhangi bir gayri yasal, gayri kanuni, gayri hukuki bir e, faaliyeti yok. Tamamen insan haklarına yönelik birlikte yaptığımız toplantılar, e, katıldığı, konuştuğu, e, bununla ilgili 5 yıl ceza verilmesi Türkiye hukuk devleti mi yoksa Türkmenistan diktatörünün emrinde bir kukla e, Afrika kabile devleti mi diye bir soru işareti aklımıza geliyor. Eğer biz hukuk devleti isek nasıl 10 tane Amerika, Fransa dahil, Finlandiya dahil konsolosa one minute dediyse reisi cumhurumuz Türkmenistan diktatörünün İstanbul konsolosuna da haddini, hukukunu, hududunu bildirmeli. Türkiye'den sınır dışı edilmesini ve Murat Kurbanov'un da serbestçe istediği saat ve zamanda Türkiye rahatça gelmesini bütün medyadan, e, sivil Evet. toplum kuruluşlardan, sizlerden e, bunu gündem etmenizi istirham ediyoruz. Toplantımız her ay düzenli olarak Türkmenistan e, konusunda insan hakları ihlallerini gündem edeceğimiz bir basın toplantımız olacak. Her hafta bir parti ziyareti, her hafta bir gazeteci, medya ziyareti, sivil toplum kuruluşları ziyareti yaparak bir rapor hazırlayarak Türkmenistan'da neler oluyor, özgür Türkmenistan nasıl sağlanır diye e, bunları rapor halinde insan hakları kuruluşlarına hem ulusal hem uluslararası dünyadaki insan hakları kuruluşlarına sunacağız. E, hepinizden bu konuda yardım etmenizi e, bekliyoruz. Eğer isimlerinizi vermenizden aileniz için, Türkmenistan'daki aileniz için sakınıyorsanız e, onları e, kamufle edebiliriz. Bu konuda e, Muhammed Nur kardeşimle, e, Cuma kardeşimle, benimle irtibat kurmanızı, Murat Kurbanov kardeşimle irtibat kurmanızı istirham ediyoruz. Allah'a emanet olun. E, bu yayın e, zaten canlı yayında sonradan paylaşmayı e, ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Çünkü bugünün silahı biz elimize Kaleşinkov alamayacağımıza göre medya. Medya silahını, kalem kale- e, kalem silahını çok iyi kullanmamız, sivil toplum silahını çok iyi kullanmamız gerekiyor. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler. Sağ olun. Teşekkürler Sağ Kapatalım. olun efendim. Ee, Hormatly vatandaşlar, şu canlı yayın geçip.